Onlaýn gepleşigimize hoş geldiňiz. Bu günki myhmanymyz Döwletjan Ýagşymyradow. Döwletjan Ýagşymyradowa sen nirden, näçinji ýyl we şuňa meňzeş soraglary berjek. Ýa sebäbi bu ýaly soraglary berip eýýäm wideo hödürledim, köpiňiz görensiňiz, görmedik bolsaňyzam şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Essalawmaleýkim. Waleýkim salam. Ilki bilenem Döwletjan gepimizi ýykman Media TM kanalyna gepleşigimize hoş geldiň. Sag bol. Ýaňy ýakynda köpelişdiňiz. Media TM adyndan bizem gutlaýas. Spasiba spasiba. Nesip bolsa enesine atasyna wepaly gyz bolup ýetişsin. Minnetdar. Soraglara başlamazdan ozal men öz adymdan aýdaýyn, Amerikada dünýäniň iň men diýen ikinji organizasiýasynda elinde türkmen baýdagy bilen çykamda bu meni bir türkmen hökmünde buýsandyrdy. We meň pikirimçe meň ýaly buýsanan türkmen ildeşlerimiz köpdür. We men öz adymdan we buýsanan türkmen ildeşlerimiziň adyndan köp köp minnetdarlyk bildirýän köp köp sag bol. Sag bol. Başda MMA sportunda çykyş edip başlanyňda gizlin başladym diýýän interwýularyň bar. Ýagny kakamdan gizlin başladym diýýäň. Şo barada birazjyk aýdyp berseň. Ýok başda kakam odobrät etmeýärdi. Wapşe kellä udar diýilýän udar bolýardy. Sporta как не одобрял. Получалось, что и ходил на тренировки иногда тайком, и на бои тоже выходил тайком, чтобы отец не знал. Пока что он, он как бы знал, но не, не, не говорил мне, что знает. Ýagny diýenimizde gizli gizli trenirowkalaryňam köpüsini aýtman başladyň we käwagt. Не не не, мы-то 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 думаем, что родители ничего о нас не знают. На самом деле они все знают, просто они позволяют иногда нам это делать. Мы-то думаем, что мы хитрее, умнее, что обманываем, на самом деле их, если их путь пройти, на самом деле мы как бы никто, вот так сказать. Ну, суть не в этом. Получалось так, так. Не получалось активно тренироваться. Потихонечку. Hemme zatlar normal başlady okuwda zatda daşary ýurtda все-таки kontrol ýok ýolşular soňky çykyş edýär. И günleriň bir günde uzun как бы AC'den ACA'den gowy kontrakt geldi. Хочешь не хочешь, надо должен говорить. Короче, ýaňky kakamdan baryp разрешение aldyk. İlk başta bermedi. Sonra babushkanyň üsti bilen geçip, как махинация edip туда говор, 30. Ýaşa çenli dogovor aldyk. И полноценная тренировка, как раз okuwam gutardym, все нормально, уже полноценная тренировка başlady. Вот как бы путь начал. Можно рассказать до этого, что было. Там, я думаю, это эфира не хватит, это на следующий раз я расскажу, когда будет так интересно. Nesip bolsa onuň üçin ýörite entek podkast açarys we uzyn-uzyn gepleşeris o zatlary. Nesip bolsa. Там уже другая тема, там такие были истории, знаешь, пришлось прятать, видео пришлось прятать, чтобы отец, не дай бог, увидел. Я же говорю, вы так думали, я так думал, что отец ничего не знал, на самом деле он все знал, просто не говорил. Stambulda soňky interwýuda ýa UFC geçerin ýa-da Bellator geçerin diýipdiň we Bellator geçmegiňe näme sebäp boldy? А, во-первых, гран-при, во-вторых, условия контракта. Şertnamanyň söz söz zatlary has gowy geldi seň üçin. Bellator bilen entäk şertnamany ýaňy baglanyşdyň we göni Grand-pri başladyň. Näme üçin bir, Oh. iki, üç boý özüň deňäp Ýa. görmedin we göni Grand-pri geçdiň? Ну, как бы, такой шанс дается один раз в жизни, да? Надо было использовать этот шанс, вот и все. Boýdan näçe gün öň Amerika gitdiň? 20 gün. 20 gün öň Amerika gitdiň. Mhm. Ýalňyşmasam, türgenleşigi American Top Team'de geçirdiň. Ýagny dünýäniň iň gowy zallarynyň biri, klublarynyň biri. Опять-таки, смотри, Ингл, зал Ингл уже 20 дней осталось, там уже ты не тренировал. Я просто на Криму заходил, акклиматизацию проходил. Опять-таки я в Майами был, бой был в Коннектикуте. То есть мы за 3 дня приехали в Коннектикут.